Salam edýärler, tamam oturan musunuz? Biz sizin her biriňiziň ırsgaly döwletli ojaklaryňyzda janyňyzyň tag başyňyzyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmidama, rowaçlyklara beslenmegini arzulap, aýdym bolup galaýnatly gepleşiňiziň şu gedek sanyna seretmäge çagyrýas. Mehriban watandaşlar, bilişimiz ýaly bugun kunny 2019-njy Türkmenistan rowaçlygyň watan ýyly ählimiz üçin ırsgaly bereketli döwletli ýyllaryň biri boldy. Hormatly prezidentimizin saýasynda Türkmen sunugotymyz galkynýar. Sunugot saatlarymyzyň bir näçesi hormatly prezidentimizin şahsyr paýyna münasip boldy. Hormatly prezidentimiz Türkmen sunugotymyzyň dünýä çykmagyna mümkinçilikler öretdi. Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna da ine şunun ýaly üstünlikleriň bir näçesine ýetildi. Ul sepgitleri ýetildi. Gepleşigimiziň şu gedek kysany Saat Aýdymçy, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Kakil Şarif bilen taýarlamagy maksat edindik. Hormatly halifasy hotdaşlykda şoň siz hoş gördük. Gülleýän gülaçýan toýly diýarymyzda da bugun kunny ýaşadyk sunugot saatlarymyzyň hem kämilleşmegine mümkinçilik bar Kakil'a. Nesidem uzak ýyllar mundan hasda orta çağalyk ýyllaryňyzdan Aýdym sunugotuna bir başladyňyzda. İlki bilen sizi sunugota getiren ýollar barada söhbetimiz dowam etseňiz. Esasy şu Aýdym saata bolan höwesim men kakam bagşydy da. Bagşy Kerim Şarif diýerler. Şu kakam biz şaka çoluyor dutar bagşy bolandan o bolarda toýlarda geçirilen şäherlerde şu ilmide ama öz şäherler bilen okuwçylar bilen bile toýlarda şäherlerde Aýdym aýdýarlar. Ýa-ni bir näçe mihmanlar gelýär. Türkmenistan halk başçysy Han Akif bar. Olar bilen kakamyň özi bile işleşmege niýeti berip, odan ýene de bir ýatlak geçmeli şu Han Akif'iň ogly Gulwawa. Şolan bile kän gelýär-de bizim bile Gulwawa bilen çağalyk döwründe ben bile oýnapdym. Gatnaşykda bolan birem olara barýardyk, olar bire gelýärdi. Esasam şu Gulwawa meni hasam öňe içerýärdi. O Gulwawa o wagtlar gaçy gizlikdi. 4 ýaşynda, 5 ýaşyndadyr da, şu 3 ýaşynda ýam Aýdym saata başlapdyrdy Gulwawa. Onu bire gelýärkede şu 3-4-5 ýaşlarynda da onu şu bile aş oýnaýardy kimde esasy. Aş oýnaýar sonunda Ejemdam gel oğlum bize Aýdym aýdyp berdi Gulwawanyň ýanyna çağırıp. Şu kakam da ýanyna şu dugtary höwes bolup şolaryň ýanyna imrip ýanyndan aýyrman diňleýärdim de. O bagşylar aýdýatda, toýlarda, çärelerde olan şolaryň ýanyna men çağakam ýanyna oturup kän Aýdym diňledim. Halifa bagşylaryň köpüsi bilen men duşmak toýlarda duşmak niýeti etdi-de. Ine Türkmenistan halk bagşysy Han Akif bilen bile işleşmek niýeti etdi. Ondan soň bolsa Türkmenistan atlaryň bagşysy Amannazar Ataýew bar. Bular bilen hem işleşip Gaýgy Şarif bar, Türkmenistan halk artisti. Aýdymlary esasy haýsaýdym öwrenjek bolsam kakamyň ýanyna barıp kakamdan öwrenýärdim. Kakamdan maslahat sorýardym. Kaka şu Aýdym näme aýtmaly? Bu näme aýtmaly diýip şeýle şolardan tälim alyp Türkmenistan halk başçysy Han Akif bilen işleşen döwrümde 1990-njy ýylda ýanglandy ýarym telewizsiýe geçdi. Şonda da men Han aga maňa bir Türkmen halk Aýdymy geldiňmi diýen Aýdymy öwredip şu Aýdym aýda oğlum taňa şu sünnüge ýetirer diýip sargyr edip maňa şol Aýdymy üretip öwretdi de. Ýanglandy ýarym telewizsiýe şu dutarçylaryň arasynda ýeňje bolmak näsip etdi. Elbetde. Ýanglan ýarym telewizsiýe ýen bir näçe ýyllardan beri dowam edip gelýär. Bu bäsleşiň geçirilmekligi ýaş zihinleriň ýüze çykmagyna mümkinçilik öretýär. Beýleki gatnaşmak isleýänler hem gatnaşýanlar görüp höweslenýärler, gatnaşýarlar da. Kakyllara onu näme söhbetdeşligimiziň şu ýerine şo ýyllara dolan gurrun etdiňiz, şo ýyllarda ýerine ýetiren aýdymlaryňyzdan bir şu söhbetdeşligimizi aýdyp berseňiz. Başytyny. Bakıp doymol bülüdüm, bülüdüm oradan gelen. Kamatım piker zıpatlı, surayım derden gelin. Bülüdüm ateşli bollum, bülüdüm oradan gelin. Ve ucunlar koyun karab, yüreğimi yerden gelen.
Kaçmadın gülüp Gülmüreyen parmak dişlep Kayıdırıp kevülüp Kıyıp anasın allı canım Gül yüzün oradan gelen Altı kanıp ağı tuğdu Sapçırandaki yanırdın Akkollarım keryan atıp Ney azap kanlanırdın O adımda bir şeker deyip Bir acayip tonodun Gerfinedin baş çıkaryan Bir akıllı danedin Gülcü değil dövülündür Dişlerimdir dengenen Ancamızın garip gönlüm gitmeden bir köle Aşık kocahan koy başına görme taşlarını sıkılep Canıma koyunum cennettir ak yüzün oradan gelen Aşık kocahan koy başıma Görme taşlarını tüpürem Canıma koyunum cennettir Arkama kardan gelin Bir ucundan uğrayın garap Yüreğimi yerden gelen Hoş yakmaz ha yaşlıkla kuymen yıgıdav Ha devlet gelse yönetir bilmez Ha davulu duyman yıgıdav Hayır işini yanlış vasır Hayyanı don giymen yıgıdon Getirin zanından Kulluk getirin zanından Ayıma bahçe kanımdan Oho yar Oho yar Oho yanar Oho yanar Oho yar Oho yari Gardı olsa geçanın ey Bir garip mıyıkman yıgıda Bir garip mıyıkman yıgıda
solku söymen yigdo çıkmadı yakşı kızı yamana yok bak oh yar oh yar oh yanar oh yanar oh yanar oh yari Nümtedaysan bir yok ma dey Tanrı bu iman yigide Tanrı bu iman yigide Fedaysan bir yok ma deyim Fedaysan bir yok ma day Tanrı bu iman yigide Tanrı bu iman yigide Kahilla köp sağolsun aydiyasıda yerini yetirip beren aydımlarınız üçün yansız sözünüze bellak geçtiniz. Dutar sağ senedinin aydımlar yerini yetiriydim deydiniz. Elbette sizin halipanızdan öz kakanız. Dutar sağ senedinde bir neçe aydımları, usatılan aydımlarını öğretmeye size kömek eden halipa. İnni siz tar sağ senedinde yan aydım yerini yetirip verdiniz de? Tar sağ durarını bana çalmayı esas şu mektep yıllarını okuyakam aydım talma oğlumu var da Hacır Raif deyip. Tamam. Şol tar durarını şu bir de aydımı öğretiyadi. Sağ çalıp beriyadi. Yine murşular yalvar tar edindim, tar çaldım deyip çağırdıktan bana şu fevest öğretti. Sondan beri Hacır Raif oğlumuzdan maslahat alıp benim şunu öğreneydim oğlum desem çağırıp sana öğretirsin deyip o zaman aydımam kovay diyana deyip bilyen dağıtlarını bana öğretip target edip şey edip sondan sonra tar duralını edinip tar duralını aydım tarla başladım. Elbette her konularda da vatandaşlarımızın arasında bir ehlimizin qoğuryan aydımlamadı yerini yetirýäňizde siz bu sağdurul her çağalara da öğretmekde ol işler alıp barýansynız. Hormatly prezidentimizin saýasynda ýurdumyzyň ehlilerine täze medeni döwler gurulyp ulanşa berildi. Şol ýaş zehinleriň ýüze çykmagyna mümkinçilikler döredýärde. Sizin özüňiz Marwelaýatynyň medeniýet merkeziniň bagşylar öýüniň çeper ýollaşy bolup zähmet çekýäňiz. Şu bagşylar öýüne alyp barýan işleriňiz bardy, dowam etseňiz. Biz bagşylar öýünde bir neçe ýaş oglanlarymyz bar. Olaram öýleriniň zehini rahmeti bilen şeýle täze aýdymlar işläp, täze saatlar dörüp, şolar bilen işleşmek maňa näsip etdi. Şolaryň arasynda men ýoldaş bolup bir neçe ýyldan beri işläp ýörüm. Bir neçe bagşylarymyz bar, Edi Nurberdiýew bar, Ýeňiş Ýagmyýew bar, Merdan Taganlyjew bar. Tar duralynda da bir neçe ýaşlar şu tar duralynam öwrenip bolmaz mukadip ýanymda gelýän ýaşlar bar. Olara da bilýän zatlarymyzy öwredýär. Olaram nesip bolsa ulandan ýetişen öýleri tar çalyp aýdymaýlar diýip umyt edýär. Gellem, niyetlem, güllüm açıldı. Yel kirpiklim bilen darayın taçan. Aylık geceleri kurban eylede.
sana faydalam o kim için dinletin için İsketini yanşı bulup yanayam Yel bulup ziparın botoğun için Yel kirpikliğin bilir darayın tacan o kim için dinletin için ay ne buraya diyardın ne yok diyardın güllerim dım yardın için Güdelleri içinde güdel sakım sen Benim aşık gönlüm sende yeridem Leyli senem aslı zükrem akım sen Benim aşık gönlüm sende yeridem Benim aşık gönlüm sende yeridem Koşurdum sana Menin aşık gönlüm sende yeridem Menin aşık gönlüm sende yeridem Yetir alıp tarabın zıtıma Soğuk karabın zıtıma Ayşe diyen katı darabın zıtıma Menin aşık gönlüm sende yeridem Menin aşık gönlüm sende yeridem Yüreğimi yakıp yürür gözüme
yedim. Menin aşık gönlüm kendi yerine, menin aşık gönlüm kendi yerine. Aydım döretmek, aydım yerine yetirmek elbette usatlygyňa, zihiniňe bagylla, kakýylla. Indi şu wagt bir näçe gowy aydymlar yerine ýetirip berdiňizde, şolaryň arasynda öz zihiniňiz bilen, öz howusyňyz bilen, öz döreden aydymlaryňyzdan barmy? Özümizden öňkü usatlaryň aydymlaryny bir näçe aýdýan. Öz döreden aydym bar, eridim diýen aydymy, öz döreden aydymym sözi bayram durdy, gurdu hunky. Taadam özümünki, öz işten täze aydymaz. Ýene de bir näçe öz döreden aydymlarym bar. O söýýän aýgy, gyýr gelýär, bäri gel. Şular ýaly Türkmenistanyň meniň baýdagym, edi arkada, ýaşa arkada, şular ýaly bir näçe aýdymlar döretdim. Hawa elbette. Edid arkadamyzyň döreden mümkinçiliklerini sanasaň sowag bar. Teatr sunuwatymyz, opera sunuwatymyz, bagşçylyk sunuwatymyz, estrada aydymlarymyz bugünkü günde ähli döwletleriň sahnalaryna ýanglanýar. Daşary ýurt döwletleriň medeniýet sunuwat işgärleri hem biziň ýurdumyza gelip bir öz sunuwatyny görkezýärler. Sunuwatyň kämilleşmegine, medeni hyzmatdaşlyklar elbette uly mümkinçilikler döredýär. Söhbetimiz şular barada dowam etseňiz. Hormatly arkadaşlarymyň tagallaty bilen biz näme medeniýet sunuwat işgärleri bolup bir näçe döwletleri çıkışlara gitmeye mümkinçilikler etdi. Bir näçe döwletde özüm gatnaşmak niýeti edip, şo taýda biz bir näçe öz eginleşlerimiz bilen aydym saadymyz bilen çıkış edip, daşary ýurtlaryň bile çıkış eden ýerlerimizden kän boldy. Şo taýda biz baramyzda esasy biziň milli ýeşigimiz hasam bu ýetenler ýa-da biz baranmadan eýem şu Türkmen sunuwat işgärleriniň eýem gelýänini bilip ýöňden çykyp şeýler mähirli garşy alýarlar da bir diýsem goňyat bu ýeteniýat biz şo taýyk barıp biz aydym taýlanmyzy sunuwatymyzy şolary biz aýdyp berip şolary olar bilen duguşup ýa bile bir ýerde çykyş edip şolar bilen bir söz alyşyp şeýler sunuwatyň içki sarlaryny öwrenip bir de şo taýda bir de düşünjäň ösmegine mümkinçilikleri ýa. Tarhaglaryny çalýan şu tar bilenem şo daşary ýurtlara çykışa gidemizde şo taýda da özümizde ýaly şo taýdyň bagyşlary, medeniýet işgärleri olaram şu biziň tarhaglarymyzy çalýarlar. Taadymyzda, sözümizde, medeniýetimizde de meňleşikler känne. Elbette şunun ýaly hyzmatdaşlyk saklap, meňzeşlikleri birek bilen görmäge, bir sunuwatyňyzy paýlaşmaga hormatly prezidentimiz uly mümkinçilikler döredýär. Siziň ýanky aydymlaryňyzyň döremegine, ýurdumyzyň gülläp ösüşi size bir uly mümkinçilik döredýär-de. Söhbetdeşligimiziň şu ýerine bir öz döreden aydymlaryňyzy watandaşlarymyza ýerine ýetirip berseňiz, soň söhbetimiz dowam ederersiz. Başysyny. Bendemin alnında Yeni canın tüyen ayrı Yakardın ısıdın yanında Entindip küyen ayrı Yakardın ısıdın yanında Yeni canın tüyen ayrı Ayatı bir kimdi Bilbilin anağmatı kimdi Bana dünya yalın tintir Yalın tintir, yalın tintir Intindip köyyen ayrı Bana dünya yalın tintir Yalın tintir, yalın tintir Yeni canın tüyen ayrı
çaku çinmeli Dımık dürtüyen tinmeli Intindip küyen aygı Dımık dürtüyen tinmeli Yeni zanım füyen aygı Min bir usta bedin yaştan Gen bir usta beğunin hoşlan Yap yardın meni bilgisden Ten bilgisden kıyıl bilgisden Yentin deyip kıyyen aygıyım Yap yardın meni bilgisden Gel bilgisden kıyıl bilgisden Yeni zanın tüyen aygıyım Bana dünya yalan tindir, yalan tindir, yalan tindir Yeni zanım tüyen aygıyım Yak yardım meni bilgisden, ten bilgisden, kıyıt bilgisden Ten deyip kıyyen aygıyım Yeni zanım tüyen aygıyım Yeni zanım tüyen aygıyım Doldurup nurdan gözlerin Diyizim oğudul kıyıl gelir
tadlana o gelýär. Diýdim owdan gyýp gelýär. Hoşdurup aşyk bayrama gow, diýdim owdan gyýp gelýär. Hoşdurup aşyk bayrama gow, diýdim owdan gyýp gelýär. Köp sağ olun kakıyla. Elbette öz döreden aydımlarınızı, vatandaşlarımıza yerine yetirip vermekliğiniz elbette bizi buysondurdu, beğendirdi. Sizin öz halifalarınız bilen işleyen aydımlarınız da bular öz şahirler bilen pikir alışıp işleyen aydımlarınız. Size sağ olsun aydiyaz. Ne şu yerde size bir üstünlük getiren yıllar vardı. Sökotdaşlığımız devam etsek 1995 yılda elbette sizin ilkinci hormatly Türkmenistan'ın at kazanan artisti diyen at takıllı. Bu sizi beğendirendir, buysondurandır. Yine de täze üstünlükleri, täze sepkitleri, täze aydımlara yetmäge. Şeýle de sungotuňy hasam bir kemilleşdirmäge bir howus döredendir. Yürekçi olşulmy vatandaşlarymyz bilen iýleşdirmeden paýlaşym gelip yine de howus dörep täze aydymlar döredip, täze sağlar döredip şeýle halkymda ýetirenip maksat tutunýarsa, Türkmenistan atlanan artisti diýen ad alamdan soňra bir näçe aydymlar döretdim. Mine Türkmenistan'ın benim arkada, savul arkada, yine bir neçe Türkmen halk aydımlarını şu sağ ruralını akordeon deyip tara geçirip getirdik de. 2008 yılda olsa Türkmenistan'ın halk artisti diyilen ulu hormatlı at taktı, hormatlı arkadaşımız. Buna da bu itoncumun şeyi yok. Yine de Hatam ondan öýlägemadyr, aydym sağlanmady, güýç döndürip, diýip günümiz güýç döndürip, täze aydymlaryň üstüne, täze halk aydymlaryň, täze watan bardy, arkadagymyzy wasp edýän aydymlar döredip, ondan soň bola 2014-nji ýylda Magtymul Pragynyň 290 ýyllygyna şo ýylda men bir näçe Magtymul Pragynyň sözlerini täze aydymlar döretdik, täze halifalardan eşten dutar aydımlarımızı tarih akordeona geçirip täzeden aytıp şeýdip halk köpçülüğüne getirdik de. Şoýla maňa hormatly arkadaşymyz Magtymly medalyny dakma ha meni buýsondurdy. Yine de bir näçe Magtymly Pragyň sözlerine täze aydymlar döredip halkymda getirdik. Kaçagaçtı kumri gelin, bir vüldula mümül falan, kabul eyle kumri gelin, bir vüldula mümül falan, kabul eyle kumri gelin. Çöküştü mayaları o şarkışlı buraları canlı gelir mayaları o şarkışlı buraları canlı gelir umli gelin mayaları canlı gelin umli gelin mayaları canlı gelin. Yaylasında kere bağlap çanağına bekre bağlap kelletine elvan yalap keştelerin yengli gelin
elvan yalan keştelenin yenli gelin Dulda boşa var kıydeti Dulda boşa var kıydeti Derde derman her kıydeti Gelinlerim pekideti Çipyana kıymenli gelin Gelinlerim pekideti Çipyana kıymenli gelin Umli gelin, umli gelin Çipyana kıymenli gelin Umli gelin, umli gelin Çipyana kıymenli gelin Otuz yıldır diye çoban Çobanlıktan devlet tapan Bir feresin bilip bakın Bir feresin gamli gelin Bir feresin bilip bakın Bir feresin gamli gelin Niredeke kohavunadari Niredeke kohavunadari Ve ul beherip teyin yari Şol çopanım intizari Kara gözün emli gelin Şol çopanım intizari Kara gözün emli gelin Umli gelin, umli gelin Çepyana kıymenli gelin Umli gelin, umli gelin Bir feretten gamli gelin Mayalar canlı gelin Çepyana kıymenli gelin Ben seni sordum öller içinden Ben seni bildim öller içinden Balam kaçtı maral gül dildaram Ben seni sordum kirvel başından Apardım şonlere barıt yari Ay Seni kıyıda dağa verdim salamı Eyvan çöllerde dedem gezdim avara
yüzümü. Akşam düşer şemal yelper yüzümü. Ayda onunla mel düşür mü yadına? Nedik sesin gelir deyip çağırır o. Yetişir min şunlardan benim dadıma. Ay, seni kuyta dağa verdim salamı. Beyvan çöllerde nereden gittim avara. Nirede seni baktımın göçmeni sırabı. Eyrikmin inmelmeyim intidara. Nirede seni baktımın göçmeni sırabı. Eyrikmin inmelmeyim intidara. İltibara, iltibara. 2019-njy ýyl Türkmenistan Rowaşlygyň watan ýyly sunugat saatlarymyň döwlet getirdi, ırsygal getirdi. Sunugatyny kemilleşdirmäge bir uly mümkinçilik döretdi-de. Size de şu ýyl Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy diýen hormatly at taqally. Hormatly prezidentimiz hut öz elini siz bu şaher paý alýaňyz. Türkmenistan Rowaşlygyň watany ýylyna 25-nji tentýawruny men ýağımda çykmajak günleriň biri boldy. Men depäm göwe getirdi. Hormatly arkadaşymyz maňa bir belent at takdy. Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy diýen ady berdi. Bir näçe eginleşdirme mally. Ýa Türkmenistanyň halk artisti Atageldi Garyagdiýew bar. Türkmenistanyň halk artisti Kakadur Täjiýew. Şular bilen bile hormatly arkadaşymyň özüniň hem almagy bir hatam buýtonlaryp bir depämiz göwe getirdi. Bu hormatly arkadaşymyň da uly dakan ady bir buýtonlarya, uwanlarya bile bolsa näme şu hormatly arkadaşymyň tagallasy bilen bize bir näçe mümkinçilikler bar. Medeniýet öýlerini urup berdi. Sadurallar alyp berdiler. Şu öz täze aýdymlamaly bilen sağlamly bilen halkymyza bir hyzmat edämek galýady. Buna nesip bolsa bundan beýlägem hatam dep günümizi güýçlendirer. Bir näçe täze aýdymlar, täze sağlar döredер. Başıtırlacı gölü, nur vursun beri gel. Ködürdük kolu, değil vursun beri gel. Değil vursun beri gel. Şöller akçirinli, bayırları silinli. Hadır girin ölümlü, il vursun beri gel. İl vursun beri gel.
çıkar atlana, yaş gelini şartlana, Bağışın tezi batlana, toyu vurtun beri gel, toyu vurtun beri gel. Dumanlıların dağları, ülkebilli bağları, girdi azap çağları, yurdu vurtun beri gel, yurdu vurtun beri gel. Baktım tapan dünyada, eremetin şükratlı, arkadalı muratlı, dövrü verdim beri gel, dövrü verdim beri gel, dövrü verdim beri gel, yurdu verdim beri gel, toyu verdim beri gel, arkadan limrabbi dövrü verdim beri gel, arkadan limrabbi dövrü verdim beri gel, dövrü verdim beri gel, yurdu verdim beri gel. 2020 yılda da Sungur saatlarına öz maksatlarını yetmeyeni arzu ediyen, öz işleyen kârine yani opera olsun, spektakıllar olsun, fakir oyunları olsun, şularım hazam şovhunlu olup medeniyet sunut işgârler olup, bizim öz tiyada aydınlamız, sağlamız, bizim dep günlerimizi güçlendirip 2020 yılda da şular yalı bir ıskallı devlet değilim olmağını arzu ediyen 2020 yıl oy Türkmen halkı için en bir ıskallı devlet değillerin biri olsun. Bir de şular yalı mümkünçülükler eden hormatlı arkadaşımıza köp sağ olsun. Haydi hormatlı arkadaşımızın canı sağ olsun, can tutumlu işleri revaç alsın. Canınız sağ olsun, başınız dik olsun, ilmi damasın, otunuz gülleyebilsin, bayramlarınızdan mutlu olsun. Sağ olun. Mehriban vatandaşlar, görüşümüz yal bugün konu 2019 Türkmenistan revaçlanan vatan yılı ehlimi üçün düşümlü, ırskallı, bereketli, döwletli yıllan bir bolly. Ustaatlarymyz galkanya, halipalarymyz galkanya. Hormatly prezidentimiz halipa şähertlik ýolunu dikeltmeklik bilen bugün konu sunugatymyzyň iňçe ýollaryny ýaşlara öwretmäge şu ýylla uly mümkinçilikler bolly. Geljekki 2020-nji ýylda hem Türkmen sunugat saatlarymyzyň dörejülük ýoluna uly sünnükleriň ýar bolmagyny arzu edýäs. Türkmen sunugatymyzyň hakky owannary, gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzuwla gepleşýärmiň. Şu gedek sany geçirip oturýas. Ýene-de ýaýlynda diýdarlaşýançak, hoş, sag bolun.